Käbir gyjagalar garnaşlaryna TikTok'un üstü bilen ejeme şey diýipsiň, ejeme bey diýipsiň, men bilen işiniz bolmasyn da diýýärler da. Muman garnaş diýmeklik ol sen tertibine, düzgünüňe, begençiňe, goňçuňa şatlanýan, gynanýan, gıýbat etýän, gowluklar ünleýän garnaşlar da. Olar ne derejede sana ziyan edýän, peýda edýän, onu bilen oklardy özleriniň dünýä garaýşyna gawat gelmeýän zat etsen, olar hükman suratda sen bilen işi bolýarlar. Sebäbi gönnün göni misal üçin ejen kakaň dogonlaryň dolananyň ýene ol inne ýoş-ýoşdan gatnaşyklar ýetip barýar, aňrar-aňrlar. Öňler plany mamamyň aýallygyny, enemiň aýallygyny ýa-da atam bilen dip gatnaşyklar giýindirni. Indi biraz çygyrlar her kim iş alada ol bu diýede daralyp barýar. Ýöne garnaş diýen zat köpler sen bilen işi bolýar, atawada bolýar, häziren bolýar, geljekde de bolar. Şol real gyjagalaryň bir hil haýbat atyp çyk bilemok öldürür diýip bilmän TikTok'un bilen haýbat atyp çyk gürleýän gürüňlerini dinleýände özümüň şo ýaşymdaky käbir garnaşlarymyň diňe men bilen men jorulum bilen işleriniň bolan wagtyny ýatlaýan. Şeýle bir çağalykdan saýlanyp bir ýaşlyga gadam matlyan döwür bolýar bir 7, 8, 9 klaslar. Ana şo teoreklerde günlerde bir gün ya şu naşam ýadyma çynok ya ertesi günmidi garad biz bir kiçirak aýda goçak bolupmy 3 million dem garad bizde şu gün çörek dogrulýar. Çörek dogrulýar, meňem klasaş gyýlam, klasaş çoralym. Çörek dogruşma geldiler. Ondan bir ulu saçagyň başyna sitran guşçagallar ýalyp goýup otyr, ondan o çetirine de aýallar otyr, barymat bile. Ondan gyjagalar o waňylarda sitçagallaryny çykarman aýallaryň gurrunçyklaryny dinläp şeýdi otyr. Ondan onyança kakamyň aýallygyny bardy. Bahylar ýogly, bar ýatanýarlar ýatyp bolsun. Kakamam mejemem aýallygynyram dogonçyklar gitdi da. Ýöne içinde biri bardy, oğul urban ejem. Bardat bilen iş bardy. Gowmanda hemmem bilen iş bar. Okuma bilen, kim bilen tirkeşýän, näme öz çağalaryndan daşgar tölemi özüm gollol maşgalam. Garaz şol günde uraw oturdyk bolen. Gaýlardan biri sorda ertirnäme sapak bar diýdimi ýa-da himya barmy diýdimi, garab bir zat diýdi bolen. Birimiden umuman bir hileki orçoğurla, gürlökkerek birimiz bardy. Onun aýtdy uraw oturkay, в общем şu himya hepde ýok dedi. Indi ýanky olur wany çemişde biziň şu ýanky gyýdyň в общем diýenni. Durdy şey çörek dogurmadyň goýdy. Näme çöwürleýär, kimiň ýsen dedi. Indi olur wany ben biziň obamdan gyýdy bolsa onu hakyryn neçeden tanýan bolmaly. Näme çöwürleýär, aýdan oklarmy sede orçu diliňi diýtirýän şeýdinde. Şeýdi diliňi diýtirýän. Baryňy sen orçuwurlaşan bolýan. Neçegede gaýtjan, bular sap sym orçuwurleýärler diýerler. Gyýlaram bar, ýuwaşdy. Ýadymda da maýa, oğulruban, gülnar, gowher, maýa diýip bir zorama çyny bilen çykyr başak bakyp bölük näme bolýan? Bular sap sym, bular utançy ýok bular. Bularda bir neme ýok, aýdylýan näme bolmaly. Indi şu sap sym diýen sözüň salsem diýen rus sözüniň türkmenleşenini gyýlar düşünýärden oglurwan eje bilmän şu türkmençe gurlaýandyr diýip. Bize şonu türkmenleşdirilen ors sözler bilen käýä oturan bolen şonu da ýekece gyýdy, ýekejämiz şoňa güýse onuň ors sözüniň türkmenleşdirilen diýip aýdymdy. Şu bolmaly ýal kabul edip otur. Şol käýemeli. Olum ýanky gyýlanlarym şo şeýitdir, şo в общем diýenem dodugyny işläp neden diýdim kam diýip otur. Garaz diýjek bolýanym. Soňundan aýtdy bir eslemäge çörekler dogrulyp bolýança olar wanyjym bize natat sokoty, ol bir daklady kody, nädip
Türkmençe gürlemeligi hakynda, türkmen diliniň ýetip barýarlygy hakynda. Onu da elçe gadynam şo ýere elinem urmasy barda. Opçuman aýdamda orça gürlemeň diýer. Indi opçuman nimetligim, op şikimde umuman sözün biriktiribem bir söz ýasapdyr özçe opçuman diýer. Indi şol biziň şol garnaşymyzyň hakamyň aýallygyny men ogly gurban etjeme, ýaşynyň hormatyny gyýlan birem tetin çykaram. Ýaş onu baryp bize gyýgyrdy. Kim bize olary kömekleşmäge bardy, oňum hakatynyň aýallygyny bize gyýgyrdy diýip gyýlaram gatwyran, olaň ejesem gatwyran. Olaň bize bellikleri bilen bizi gatwyryp durmalýan kadiýany. Hakykatdan biz üçün alady diýen adamlar şolar. Olar haçan aslında bir söz barda. Haçan sen üçün jany ýan wagtlary şol adamyň seni gowurýanlygy. Eňermek zat bir farklyk. Hatta ýigren çolan ýagdaýynda da diýär gatnaşyk bolýar diýär. Haçan bir fark bolar, nol wнимание diýär orlar. Nol wнимание bolanmagy, haçan nolluk bolanmagy en gorkunçy şol. Şol üçin şol fursatdan peýdalanyp gyjagalar ýollanysym gelýär. TikTok'a çykýanyňyz üçin siziň garnaşlaryňyz ejeňizde bar, ýamanlaýanyňyz diýme garnaşlaryňyz size ýanýanlar, sizi gowurýanlar. Bir fark dällerler. Siziň her bir hereketçikligiňizde, zatlaryňyzda, käbir bir nätakyrak sözleriňizde janlar ýanýanlar. Wagt diýip bir gowzat bar, kimin kimligini ýollo goýup gidip barýar. Eger halis janyňyz ýansa, wagta goýun, ol siziň hem kimligiňizi, garnaşlaryň hem kimligini hemmekşe ölçürüp gidip barar. Şoň üçin diýilýär, onuň aly hizretleri wagt.